Assalamu alaykum. Türkmenistan Biznes kanalynyň agzalary sizin öňüňizde rus çaydanymda Drabilka, zerna, своим rukami чертёж. Yani Türkmen çaydanymda Drabilkanyň esasy görnüşi nädip ýasalşy we haýsy aparatlarda näme zatlar goýulýar. Şolar barada gysgaça video proýekt şörde kime gerek bolsa öz dostlarlarınıza videoları uğradıňlar we şu makinany özlüňiz samensdaýatyn o hojalykda esasana maldarçylyk bilen zanmas edýänler, jüjüçilik bilen ondan soň beýleki haýwançylyk bilen zanmas edýänler bar bolsa o ýerinde iň gerekli makinalardan biri we ýönekey motorlardan oňarylýar, ýönekey pyçak goýulýar görşüňiz ýaly bolt jagazlar hemme zatlaryny ýasama olarak özlemimiz üýde ýasap bilýäris. Esasanam bunlar nirden yasadıp bilýäris diýip soraglar emele gelmek mümkin. Tokurlarda baryp şunun çirtiyojuny ýa videosunu görkütseňiz size bir günüň dowamında suwarçyk aparatlarla beraber hemmesini bile ýasap berirler. Hiç kıyın zady ýok. Esasy gözüňizi gorkuzmaly däl. Esasy bizim maksadymız Türkmenistanda şu ulgamlary daşary ýurtdan satyn almamazlyk ve Türkmenistan içinde şu görşüňiz ýaly aparatlary özümüz öndürip ýetişdirmek. Ve şol uğurda da elimizden gelen hemme zady ederiz we nesip bolsa Türkmenistanda ýola goýarys. Ondan hem hemmeňize sag bolun, sagaman oturun.